Salam kadarlı vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Bugün görüşümüz yali Oktyabryň 14'ü bildiriş berişimiz yali käbir vatandaşlar gelipdirler, beýleki döwletleriň vatandaşlar gelipdir, bizi gollamaga. Olara da ulakan tawaryny aýdýar. Bugün ine Birleşen Milletler'in öňünde ýygnanyşdyk. Hem öz global problemalaryny aýtmak isleýär. Bugün meniň elimdäki saklap duran suraty görýänsiňiz Merdan Muhammedow Türkiýe Respublikasyndan gidli ýagdaýda ogurlandy. Onam hemmäňiz bilýäňiz. Bugün ine biz Birleşen Milletler'in öňünde ýürüýte şu problemalary aýtmaga geldik. Oy geçen köçeden geçýänlere bilsin Birleşen Milletler guramasynda oturan boş edara diýip atlandyrýan. Şu boş edarada oturanlaryň ählisi goý eşsin görsün. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky korrupsiýon döwletleriň edýän pytlygyjylyklary barada şu gurrun bermäge geldik. Ine görüşüňiz ýaly plakatlara bu ünsürersiniz. Türkiýe bilen Türkmenistan gaz, newit alşberişe edýärler. Adamlaryň jany bilen. Görüp otursak, gaz bilen newit adamyň ykbalyndan, adamyň durmuşyndan, adamyň janyndan has bir wajyp, has bir gymmatly bir zat bolup dur. Biz ine şu gün şu zatlary ählisini aýtmaga geldik. Merdan Muhammedow 2024-nji ýylyň 10-njy iýun aýyna tutulýar. Hilegarlyk bilen köçe çykarylyp ondan soň saklanýar. O ýerdenem bilişiňiz ýaly polis çagyrýarlar. Ramazan bayramy sebäpli bir näçe gün geri gönderme merkezi diýilýär Türkiýede. Şonda saklandy. 5-6 günläp şol ýerdenem jaň etmäni başardy. Bir hilegarlyk bilen eýlelik bellik bilen jaň edip bildi. Emma Türkiýanyň şu ganly işlerde gaty eliniň bardygy Merdan Muhammedow sebäpli orta çykdy. Inni bugünden eýlägem Reşit Meredowyň ady giňden ýaýrajakdyr dünýä möçberine. Onuň hyzmatyny edip ýören hökümet diýip ýören atlandyr, ýani yalan hökümetiň yalan hökümet ýöretýänliňem, ýani Merdan Muhammedowlaryň taýpasynyň atlary, neberesiniň atlary, başga ýene-de kimleriň eli bar bolsa, olaryň atlary şol 26-njy iýun giýjesinde ogurlap Merdan Muhammedowy ogurlap äkiden Gonç Awezowyň ady giňden ýaýrajakdyr. Bularyň suratlary bilen bile çykjakdyr. Beýleki ogurlanlarym, gyýlaram ýitirmedilenler ýagdaýyny bilemdok. Sebäbi gydyndak adamlara informasiýa goýmana olarda mümkinçilik bolmansoň olar gösgöni ýitirmediler. Emma Merdan Muhammedow soraga çekilýär. Soraga çekilende şonuň kimler bilen hatlaşanlygy, kimler bilen ara baglanşygy bolanlygy, kimler bilen telefon arkaly gürleşenligi, şol gürleşen adamlaryny soraga çagyrdylar. Şol soraga çagyrılan adamlarym bize gurrun berdi. Näçinji statiýalar? 183-nji statiýa, 185-nji statiýa, 191-nji statiýa, 3 tane statiýa bilen şol oglany gurumjurm etmek istediler. Emma bize gelen maglumatlara göre ähli ýönkölýän günälaryň hemmeti yalan. Ýanky 3 tane adynagdan statiýalarym bolsa, Jinayet kodeksiniň statiýalary. Bularyň hemmesi toplama hiç kim hökümetde agdarlyşyp etmek islemedi. Bul oglanyň diňe aýdan ekrana aýdan datlary sivilizowany döwlet gurmaly diýdi. Olary agdarmaly, ýa birini öldürmeli, ýa birini sürgünetmeli, ýa janyny katletmeli, ýa yaragly topulmaly diýen gurrunlary hiç wagt agdamandy. Terrorizmi hiç wagt boldamandy. Diňe aýdan sözleri hökümete garşy bularyň eden pytlygyjylyklary, bularyň korrupsiýony edýän işleri hemmesini tanap berdi bir-birden. Merdan Muhammedow'ymyz 17 ýaşynda yetkinjek oglanmakty mekdep oturup Türkiýe gelenden soň 12 ýyllap Türkiýede ýaşady, legalny ýaşady, 2 tane universitet bitirdi, 5-6 dille gürläp bilýän oglanyny ähli Kur'anam sahypa, ayet, süre tercüme edip berdi ekranına. Buna da karşı Türkmenistanyň hökümeti
ödüni ne boşatırnak içinde hükümet deyip atlandıryan terör toparı olsa bu oğlanı yığınadı. Demek bu kan devlet bolup bir şunyalı yaşayacak oğlandan korkan olsa demek hükümet yok. Şunu gizli yollar bilen oğlap ekiden olsa demek hükümet derle mafya bolya. Bu oğlanın elinde pasportu yoktu, dokumentleri, istadı yoktu tutulan onu. Hem dokumentlerim beyinde. Ondan ne edip bunu legal yollar bilen çıkardınız Türkmenistan'a. Onu dine ödlerinin kara yollar bilen çıkarıp bilirler. Hususi samolyotlar bilen ekediler normali. Ne hazırlıkça men sözüm iştahda tamamlayın. Yani aytacak dağıtlarım katıken yönü bu oğlanı böyle gurumcurum ettik deyip elini bir yuvarın işem yapılar hiç kimse çıkarmaz deyip fikir etmem. Word of support to this group, I joined today for the peaceful demonstration, and we stand for the democracy and stop violating human rights of civil activists from Turkmenistan, across the borders, Kazakhstan, other countries to Russia, Ukraine, everywhere, where there's a strong dictatorship. So we want to urge UN to stop, to help stop this transnational repression that is exerted from the dictators of those countries. So we heartedly join today. I'm originally from Kazakhstan. Heartedly join this demonstration to support Turkmen activists and stop abduction, exert your pressures on those countries, and stop supporting corruption, corrupted leaders, autocratic leaders of those countries. Hi, I'm Çemen Öre. I'm an activist. I'm an advocate. Turkmen, Turkic, Kazakh, and all of our countries' association. We're here to stand against the terrorism. Which terrorism? It's the regime terrorism, the dictator's terrorism. United Nations has lost its ability to protect the human rights. It is now protecting all of the regime's rights, all of the terrorist rights, all of the dictator's rights. United Nations, where are you? Where are your principles? You do not stand for human rights. You do not stand for peace. You do not protect any of our rights, United Nations. Please wake up. Please start protecting human rights. Turkmen activists have been abducted from Russia, Turkey, Belarus, all of these different dictatorships, and they've been killed in Turkmen prisons. United Nations, you've been quiet. You've been idle, you haven't said anything. United Nations, you do not stand for human rights. Dismantle. United Nations, stop appeasing dictators and terrorists. United Nations, stop appeasing dictators and terrorists. United Nations, stop appeasing dictators and terrorists. Turkmenistan, stop kidnapping people. Turkey and Turkmenistan, stop kidnapping people. Turkey and Turkmenistan, stop kidnapping people. Turkey and Turkmenistan, stop kidnapping people.